$4 milyon dolarjyňyzda bolsa ine şu Bugatti size garaşýar. Elbetde 4 milyon dolarym bar bolsa şu Bugatti berenden 10 tane türkmen oglan gyzyny Stanford'a berip okusaň, ertek gün yüzlerçe, müňlerçe Bugatti'ň puly ýyna gaýtyp geler. Ine Las Vegas'daki CES 2026 sergisinde avtomobil bölümüne öň men size şu serginin esasanyň emel intellekt, robotehnika bardan aýtdym. Onda näme? Bu sergide avtomobiller görkezýän. Sebebi öň avtomobiller esasanyň tiyirlik, güç, dizayn, şular bilen tapawutlanýan bolsa, inni şol avtomobiliň beýni edilýär. Ýagny diňe barawdalyk däl, beýne gerek. Inni şu ýerde emel intellektin avtomobillerde ne derecede ullanýanlygy şol avtomobillerin gymmatyny artdyrýar, özüne bolan ihtiýaty artdyrýar. Ýadyňyza düşýän bolsa, 2 ýyl mundan ol biz size San Francisco'nun köçelerinde sürücüsüz avtotaksileri görkezdik. Sonra yakında biz size Las Vegas'ın köçelerinde robot taksilerle seyahat edip şolaran paylaşıptık. San Francisco'daki 2 ýyl mundan ol avtomobilin tapawudy şol avtomobille sürücüsünün ýoklugy. Emma Las Vegas'daki de bolsa diňe bir sürücü däl, ol ýerde rolam ýok, pedalam ýok, gazam ýok, tormozam ýok. Ýagny ýörep barýan kapsul robot günden güni öz gücüni taklaýar. Ine görýäňizmi? Avtomobiller inni esasanyň robotehnikany, emel intellekti ne derecede ullanýanlygy bilen tapawutlanýanyň anyk misaldyr. Şol sebäpli dünýäniň iň bilinýän maşinlary Lamborghini, Bugatti, Porsche we ine görüşiňiz ýaly Las Vegas'daki dünýäniň iň gymmat, iň bilinýän awtomobillerem özleriniň emel intellektini ne derecede kullanýanyny görkezmekdir. Gelecekde bu avtomobillerin dizaýny nähil bolar? Bu barada dogry aýtsam pikirim ýok. Gelecekde türkmen ýaşlarynyň elbetde şu avtomobillere alyp bilýän güýje eýe bolmagy ören wajyp. Ýöne diňe bir almak däl, ine şulary öndürýän türkmen ýaşlarynyň bolmagyny gazanmak gerek. Ine şol sebäpli biz ata-wata media bolup käme barýan garynja mysaly öz niýetimizi, öz islegimizi, öz arzumyzy şu ýerde beýan etýär. Sebebi biziň şu ulgamdaki emel intellekt, robotehnikadaki videolarymyz bary ýogy 100-200 gerek tomaşa edilýän bolsa-da, ýagny samsyjyk, biderek, müňlerçe gerek tomaşa edilýän tans videolaryň ýaryna ýitgitýän bolsa, ýokarda da belleşim ýaly käbe barýan garynja mysaly biz şeýle videolary inşallah 100 sanyk, 1000 sanyk türkmen ýaşyna ilham bolar diýip paýlaşmak isleýär. Gelecekde ýene 10 ýyldan şeýle ýaşlarynyň sanynyň artmagy bilen dünýäniň emel intellekt, robotehnika dünýäsinde türkmen ýaşlarynyň has köp söýýäsi bolmagyny arzu etýär. Hoş, sag bolun.